Kerim Gurban Epesov. Aňsat bilen kyn. Men nime üçin ýekeje gerek. Dodokdan göterip bilsek, dünýäni men bilen doldurmak mümkin. Men diýmek aňsat. Sen diýmek kyn. Sen diýmek üçin sen oňat gerek. Alim bolmak üçin ýekeje gerek. Gowşak bir ramanyň üstünden gülsek, şonuňam ýeterlik bolmagy mümkin. Alim bolmak aňsat. Adam bolmak kyn. Adam bolmak üçin baş äpet gerek. Kitap almak üçin ýekeje gerek. Aýda vegetarian gününe dössek, Eflatun fonduny edinmek mümkin. Kitap almak aňsat. Okap almak kyn. Okap almak üçin müň takat gerek. Erwet bolmak üçin ýekeje gerek. Kişiň aýnasyna oklasak kesek, şonuňam ýeterlik bolmagy mümkin. Erwet bolmak aňsat. Oňat bolmak kyn. Oňat bolmak üçin aň sagat gerek. Işga düşmek üçin ýekeje gerek. Hol aýnadan baksa gara gözelek, meňňäli kökürlüp galmagyň mümkin. Işga düşmek aňsat. Aman çykmak kyn. Aman çykmak üçin müň hubbat gerek.